Salam hormatly watandaşlar. Bizim bugünkü söhbetdeşligimiz geçen hepden siyasi wakalar bilen göni baglanşykly boljak. O nähili wakalar, onu hem maňyzy bilýäňiz, geçen hepde Türkmenistanyny olar hökümetin ýa-da Gurbangulyň aglan eden garaşdyrlyk bayramy bellenýär. Ya bellenip geçdi. Birisimiz ýaly tarihte garaşdyrlygyň kabul edilen güni 27 oktyabr 1991-nji ýyl. Gurbanguly bilmedim haýsy akly gollyk edip ýa öz göwnüň näkisini isläpme ýa bilmedim başga sebeplere göre 27 oktyabr alyp 27 sentýabra geçirdi. 4-5 ýyl bäri Türkmenistanyň garaşdyrlyk güni 27 oktyabryda da 27 sentýabrda bellenýär. Bilim sol geçen ýylkylar ýaly üýtgeşik zat ýok. Ağız dolup gürlerlik istat ýok. Sol öňküje alaja muğlaja goşun. Sol öňküje paratlar, sol öňkü öwlükler, el çarpışmalar, gül goýmalar. Bolly otordan şo bilenem garaşdyrlyk bayramy sowuldy. Ýöne şu bayramçylyk diýip goşadyrnyk içinde geçirýän çärelerini halky ertmän, halkyň daşyny ýa halkdan gorkusyny öz başdak bir kizijek çäre edip geçirdiler. Sebäp şu çäre taýýarlyk bir ay öňünden görülip başlandy. Ol hem bu çäre görüp başlananda Aşgabatda beýleki welaýatlardan adamlar gelmeli däl edildi. Beýleki welaýatlaryň öz içinde de adamlar hereket etmeliler, üýüşmeliler, ýygnaşmalylar, bazarlar ýapyldy. Aýgara şu milletiň üýşäjek ýerleri gadagan edildi käbir ýerlerde gelen maglumata göre toýlarym geçirmeler edilipdirler şo günlerde. Şo näme üçin beýdi? Halkdan gorkusy bolonsa ne diýerler. Şol bayramçylygyň özüne dolanyp geleliň. 27-nji sentýabrda geçirýäli olaýan bir kanun bolýar. Şol şu geçirilen soňky şolun ulusowhuny ýa-da barasy näme ýa kim bilen baglanşykly. Şu Gurbangulyň dogmasyny şol wezipede tasdiklamak üçin ýa halkyň gözüniň öňüne ine şu prezident diýdirmek üçin geçirilen ýeketek çäre sebäbi ýeketek başga oňa sebäp ýok. Olam gelip ine ýanky sömelip duran agaç ýaly bolup elin beýden bolly oturdy. Bir gara söýmez, garantky ýalyk bolupdy, bir çetde ýeközi bütün halkam öňünde maýmun bolup tansaýny. Adaty ýa-da ozal atasynyň öňünde, innem oglunyň öňünde. Türkmenistany üýtgen zat ýok. Bir siýasy tarapdan üýtgen zat bar bolsa, ozal Türkmen halky bir prezident bolan bolsa, indi goşa prezident döwleti dolandyryp. Atasy hem ogly gezekleşip Türkmenistany dolandyrýar. Näme üçin şunu häzir men subutnama getirip berer. Şol bayrama dolanyp gelýär. Seredin. Ozal döwlet propagandasy 90-njy ýyldan soňra elan eden zady garaşdyrlygy bize beýik türkmen maşyny Niýaz alyp berdi. Sag bolsun, Taňry ýalkasyn, munyň peýgamber derejesine ýetirdiler. Muňa guru bilen ýadygarlyklaryny gurdular. Şäherlere ýanky etraplara, kalhollara aýkara ady dakylmadyk ýeri ýok, ýa dikilmedik ýadygarlygy ýok. Hemme şol garaşdyrlyk hemmesini, jarnamasyny Niýazyň adyna baglaşdyrdylar. Ýöne aýdylmarzat men ozurum bir näçe gede gaýtdym, ýene bir gedek myktab aýdýar. Niýazyň şol garaşdyrlyk jarnamasyny eden ýekece de işi ýok, ýa-da ýeke setirem ýok. Onu Türkmenistanyň parlamentiniň agzalary, ýa-da deputatlar öz boýnuna alyp ýazan jarnamasy. Näme üçin? Öz boýnuna. Sebäp o döwür SSR bardy, ýykyljakmy, ýykıljak gelmi, erti ýene de dikeljekmi, dikelse 37-nji ýyl gaýdyp gelmezmi? Gaýdyp gelse diýmek şol adamlar tutulup atylmazmy? Atyljagym görünüp dur. Sebäp ol Türkmenistanyň öňkü konstitusiýasynyň görkezilişi ýaly SSR ýa Türkmenistan SSR diýilen ýazyny biz aýyrdyk.
Şu garaşdyrlyk diýip ıglan eden döwletimizi ýygyna ýene de Moskwa gaýtaryp alsa diýmek, şu karar kabul eden adamlaryň hemmesi atylaýmaly ýa ýok edilmeli. Onun üçin ol öljek ýerine niýazyp barjakmy? Ýok elbetde. Şonuň üçin şol garaşdyrlyk jarnamany ine parlamentiň deputatlary kabul etdiler. Inni bolýa Niýazowyň adyna ýazdylar. 90-njy ýylyň ta 2006-njy ýyla çelli 14 ýyllap hemme garaşdyrlygym, ýa-ni beýtaraplygym, türkmeniň altyn atyrynym, täze owasynym, Mercedesinim, gölel sogurunum, mugut gaz, tok, gal dünýede bir zat alsa hemme Niýazowyň adyna ýazdylar. Ene Niýaz amanadan tapşyrdy boli. Hanım bilen enne Türkmen başydy. Hanım bilen kasam içip ant içip awy alan adamlar. Hanımynyň ady. Hanım muňa goýulýan hormat. Ene ýarky geçen parada seredin. Eger garaşdyrlyk bayramy bolýan bolsa, olaň öz şol ýöredin ýarky 16 ýyllap ýöredin, 14 ýyllap ýöredin, 15 ýyllap ýöredin ýemesi bar siýasatyny ýazylýança. Hemme adam göz başynda duran şol adam garaşdyrlyga alyp beren şol adam. Hani şol adam ýatlandymy? Şol adamyň ýadygarlygyny akdyp ýekeze deste gül goýuldymy? Ya şoňa barp başagan adam boldumy? Prezidentinden maslap soň öňüne ýanky tantoýuny alyp beren maýmunlardan çertisi haýsy biri bardy? Hiç kim. Onda diýmek şol bular aňakyňym öýredip beren siýasaty ýalan Niýazowyň we şoňa el çarpyp elini oşap beren adamlaram şo beren kasamy ýalan bolup çykýar. Ene bizde yalançylygyň ýurduny ýaşap, ýalany salgymy ylgap beren halk bolýar. Ýok, beýle däl bolsa aýdym watandaşlar, hany onu? Hany Niýazow? Hany antyçyp awyalanyň onu kasam içilen ene şu nesille ene şu kıyaslaryň en atasy. Hani senin kasam içen adamyza goýulýan hormat? Ýok. Çok elinden oşap beren adamym hana gurban gullun hemmäňiz bilýän. Olam Niýazowy öldürip ornuna geçdi. Olam belli fakt. Oğlum men ýadadım diýip ýalan sözler, oğlunam gaptalyny getirip o gezekli gezegini Türkmenistan dolandyrýar. Atasynyň keypi ýok wagty oğlu gelýär, oğlunyň keypi ýok wagty atasy gelýär. Köşke. Bir hemme sklady hususlaşdyrdylar, öz şahsy mellegine urdular Türkmenistan bir döwür. Halk bilse de bilmezlige salyp ber. Bilmeýänleriň badyr kolýan köpüsi düşünýär. Ilatyň. Ýöne şonda da ene namard olam, sağcı olam deyip, qarada yatı, maňa degi mesele boldy. Şon çyňam şu güne düşdük. Inni, şol ýadygarlygy gelip baş eýýärler, pette gül goýýarlar. Bir göňmürämel zat, men şun geň, näme üçin? Inni, şol garaşdyrlygymyzyň 31 ýyllygy diýip, uly takyrdy bilen getirip, şo tak gül goýup baş eýýärler. Inni, şo garaşdyrlygy kim kabul etdi? 175 tane deputat kabul etdi. Garaşdyrlyk jarnamasyny kim ýazdy? Ine şol ýazylan 19 sany şol madda ikisi deputat Halmurat Söýünow, men ýem näçe gede gaýtdym bu barada. Diýmek, olar gelip şol garaşdyrlyk bayram diýip, ine gül künşeri bardy. Gül goýýarlar şo taýda. Diýmek, şo garaşdyrlyk jarnamasyny ýazan adamam men biri. Diýmek, gülüm men hatyrama goýýarlar, men hormatyma goýýarlar. Ya şo ýadygarlygyny aýak tapyrdadyp, şo jarnamany ýazan ýa kabul eden deputatlar şoň içinde maňa da ene syla berdi bolýardy. Başgaça näme düşünler bular? Ýöne, maňa şolar ýaly syla hormat gerekmi? Biz o zatlary hökümet üçin, ya Niýazow üçin, ýa töwre üçin kabul edem da, halkymyz üçin kabul etdim. Garaşdyrlygy. Ýöne, şagarlara şammaly. Ol garaşdyrlyk diýilende. Täp halk eýe çykmady öz garaşdyrlygyny, öz azatlygyny. Täp ne gana kölüp gazanly ol halk tarapyndan, ne de derde kölüp gazanly. Adamlar bugun öýüne akşam ýatdylar, SSR'ň pasporty bilen ertirem turdular, biz
garaşdy Türkmenistan. Näme garaşdy? Kimden garaşdy? Şu zatlaryň üstüne ne işlän adam boly, ne oýlanan, ne pikirlenen. Ne şeydi bu mene? Bütün halk bolup ne çukurun düýbüne düşdik şu. Indi ogly beýtdi. Indi garaşdylyk bayramy. Dilinni ağzynna sena edip niýasyň elinden oňşap beren Gurban Guly nerede garaşdylyk bayramyny? Seni urat ütgetdiňe. Bir 27 oktyabr, 27 sentýabr geçirdim. Diýmek, şoň sebäpkär sen bolsaň, şo senin başynda da, göz başynda da sen durmaly. Näme üçin gelip beýleki ministrler ya meclisiň başlyklary ya agdalary bilen deň hatarda gelip baş eýmedin garaşdylyk ýadygärligine. Diýmek, taňa Gurban Guly olum gerek gal bolup çykýar. Gurban Guly näme diýär? Ogluny goýýar. Oğluna da gelip, ol başagmalla gülü koyandan soň oglu minberde durdy. Ondan atası aşakdan oğluna başagıp Tanrı ýakatyny aýtdy. Ondan meter gül kürsi boljakdy. Şoň üçin bunyň oýlap tapandy. Gurban Guly şo güllerde Yaponiýa sapar edýär, ziyaret edýärmi, aýat bermäge edýärmi, nähiliseň hemme jigem gelişip dur. Ene şo Yaponiýa öňkü Premier Minister Abe Sinze atır bölümlerinden soň emesi patasy berilýär o taýda Japonlar bir günne jalýan däl bolmaz şemelle ya matam güni şunça güne çekýän bolmaly ya aýy. Ene Gurban Guly şota aýalyny gapdaryny alyp aýat bermäge etdi watandaşlar. Ýurdun içinde de ene garaşdylyk bayramy. Ona garaşdylyk bayramy gerek gal. Ogluny gowşurdy, bollyny garaşdy da ol halkdan. Bardy näme etdi? Ene dadu bidat ene dogany ölen ýaly, atasy ölen ýaly ýüzüni müzdürdüp, küşürdüp öňüne çykan Yapony ene öz gynanjyny bildirip ene däli porhan bolup da bolmajasy bolup. Ol bilen dowuşdy, Premier Minister bilen dowuşdy, Abe Sinze aýal bilen dowuşdy, baryp olaň mescidine ene ýanky janazasyna gatnaşdy diýip aýtsagam bolýar. Soňra işe ura adamlar bilen dowuşdy Yaponiýa. Birinjiden ol Abe Sinze sen dostum bolanda da ben şey diýip alaýna, şon dostum diýip hasap edip. Ol bir aýratyn, döwletiň aýratyn, diniň wekili, milletiň wekili aýratyn. Sen utaýda ol Kur'an okap aýat çykarýar, ol näme musulman ben nesäle? Hem ýurdun içinde şoň ýaly etip sadaka berip mollalaryny ýa-ni bilime aýty dogan okatdylary. Innem Yaponiýa bar, ine men şonu şeýtdim, ine şoň ýaly beýik adamdy diýip bir daryň boynu vurup gözi ýaş dökýär Gurban Guly. Şunu ýalanma, ynanyr ýarlar watandaşlar. Näme üçin? Indi şo taýda duşukla görnýär, işe ura adamlar bilen gepleşikler geçirýär. Ay ine bar, ine Türkmenistana gelin, ine onu berjek, mını etjek, näme hyzmat bolsa sizin hyzmatyňyza taýýar diýip. Sebäp dünýäde yeke daşary döwlet şol özüni tutan ýa gurup bir döwletiň bir şoňa elini uzatyp salamlaşýan Japonlar başga hiç kim ýok. Ýöne Japon milletem samsyk däl watandaşlar. Dogry düşün. Yaponiýada öňüm hana nähili baýsam bolsa gereginden artyk 2-3 öňdirilýär. Dürli tehnika, awtomobil mi, ýankymy, ekskavator mi, buldozer mi, kompýuter mi, telewizor mi, adyny agdan zadyň şo taýda öňüpdir. Orada bazar ýok ýerleşdirmäge ýaparlar. Bilen getirin maňa satyn diýär. Ine bazar Japonlara bazar bolsa bolýar, hana o taýda bir zawody ýa beýleki gurup berdi ýa islenlik tehnologiýany ornaşdyrsalar, şoň o tehnologiýanyň ýerine soň ýöretmeli. Türkmen ýöretjek ol tehnologiýany. Oňa ne berseň ertide ölmezmi? Ol elektronika bilen bagly enjamlar.
Diýmek Gurýanym ýaparlar, ýöredýänim ýaparlar, diýmek girdejin epesi bölügini alýanym ýene de ýaparlar bolýar. Ine sana düşegin. Näme üçin ýaparlar gatnaşmasyn? Olar sereden aksen diktatormy, beýlekimi, olar diňe girdeji gerek. Olar öz halkyny eklemeli. Sebäp Ýaponiýanyň territoriýasy giýje günni yer sarsypdy, yer titreme o taýda bir günni 20-30 ýerden bolýar. Onun öz ýykynçylygy bar, nämesi bar, beýlekisi bar, o çykdyjy gatykan, demek ýaparlar. İslenik döwlet bilen işleşip bilýär. Eger halk çydaýan bolsa, halk göterýän bolsa, näme üçin biz olar bilen işleşmeli däl diýen ene prinsipleri bar ýaparlar. Indi bilim aýagyny süýräp şo tartbardy. Ağzına geleni samra boty. Indi ştaýda ýüridik sorap çykýar. Vatandaşlar. Indi halk maslahatynyň başlygy diýiller, goşadyrnak üçin näkandy. Döwletiň, hökümetiniň işini Ýaponiýada ýöredip bilermi? Ya hökümetin etmeli işini öz diline getirip yaparlar bilen şertname bağlaşıp bilermi? Ya gepleşe girip bilermi? Şu ykdysady meseleler boýunça. Yoga on eýeleýän wezipesi ene geňiş we maslahat. Onun kim bilen etmeli? Halk bilen etmeli. Halk maslahaty bolýan bolsa halk bilen etmeli. Deputatlar öz iş bilen ýöne ol halk bilen geňeş etmeli. Şo saýlanan 56 adamsy bilen halkyň içine gidip her gün bir etrapda adamlar bilen duşup şolun hali ýagdaýyny öwrenip soňra parlamente ýetirip parlamentden soňra parlamentin kararly hökümetiň boýuna dakman şol işler etmeli. Haýsy bir edildi şol işler? Goloýuna barylmy soňky 30 ýylda halkyň aladasy bilen ýeke kanun ýazyldymy? Ýok. Enne barıp ol otayda käkelep ene welilik satyp otyra ay ine eýtmeli, muny beýtmeli, gelin bizine gol çekýät näme diýdi. O nämen görkedi? O oglunyň hiç kimdigini görkedi. O näsa çağany getirip öz orunyna oturtdy. Özü mesagadan däl boli. Ýöne çağasyny şol görýän öz kolegasinden gorkup teskinip durýar. Gözüne ýüzüne seredende. On bir dokuzdygy görünip durýar. Ana Putin'in ýanyna barny el aýagy titrer, o kamal kagızlaryna mana elinden asyryp pytrady boty. Ondan o näme döwlet ýol başçysy bolýar. On bir ilk başda bir psikiatrik ömeden doktorluğun barlygyndan geçirmeli, saglygyna seretmeli. Atasynyň oglunyň. O näme üçin ýurdu tentekler dolandyrýar bagyşlanýar. Indi Görýän şo çataýda Gurbanyňly gepleşikler gurunýa, biznesmenler bilen duşuşýa, ene ýaparlan biznesmenleriň bäş on sanatyny getiripdirler. On soňam 2 san türkün bar. Türküňem esasy ene Ahmet Çalık. Ene çykdy ştaýdan Ahmet Çalık. Kim ornan röýdýän Ýaponiýada şoň saparyny, şonuň duşuşuklaryny, ol Ýaponyň getirilen biznesmenleri özleriniň teklibini ýene beýle kapdyny ýene bir türk bar. Ene Ýaponiýada Türkmenistanyň baýlygy paýlaşylýar watandaşlar. Onu gurban etmelimi? Ýok. Onu on wezipesini ýa kursyny saklap oturan oğul etmeli. Näme üçin bular Türkmenistana gelip şo taýda mesele faýdaly Serdar Berdimuhammedow bilen duşmadylar? Sebäbi nämedi? Sebäbi düşnükli. Ol iki sözüň başyny çatyp bilen. Ol duşuşda görkezmeli. Adamlar bilen näme gepleýän? Olma ýok bu çağda. Ene Karabasanyalı öz kolegasından teskinipdi. Inni atası Yaponya'da Ahmet Çalık'ın kurunan ene yankı şu davaralary hemmejin şoň elinden çıkan bular ene ştaýdan aýarlan süýrenip bar pogoşo taýda ýaz seremoniýasyna gatnaşýar. Men pikir etdim bir şo Abosinziň ýerine ölüp ýa gapdalyny ýataýjak bolýar gurban bolyň daşyndan seredýän bir kökenek bolup duruşyny görüp. Başlı döwletlerin prezidentlerimi, ýa-ni parlament ýol başçylaryny heýş edip gören adam gördüňizmi? Ýok.
Gelen ama olsalar, yani dip misiyet ya da diplomatik misiyalar gelip öz gıynancını bildirip başına hep çıkıp gidiyorlar. Yok bu. Geçenin yeninden yapışıp, ay ine men dostum, ay öllü dadı bidat, men o tayda sadaka verdim, ay men bu tayda beyttim, meni hadirim ağlap gelip şu matam tutuvotin şu una çellidi. Cahil düşünmel bunu. Men bilemak yaparlar näde şundan dinanna. İyiden uğradan, yön uğradı peydalini, bir toparını, yani kanunlan, yani bir plaları kol çekiştiler. Onu gurnanı, men Ahmet Çalık. Ahmet Çalık'ın näme şu tayda näme için gurnap bereni düşünýän bolsaňyz, onu näme için Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkmenistan'a viza düzgünlüğü, yani bez vizası düzgünlüğü yatıranını düşünseniz gerek. Hemmecik zatları gurnap beren Ahmet Çalık. Kurban olayım yanına. Halk vizadan dinni, vizası girip bilenak, vizası çıkıp bilenak Türkiye. Bolu kuturdu, olar man Japonya'da öz keypini Türkmenistan'ın baylığını ana çepesağı paylap dur. Yani şu bolup duran dälhanan gör, mene ortalan bir sözü vardı. Japonla bilen kışı bağlı yani anekdotta da hatta bir zat diýdi. Japonomat diýdi. Kurban olayım bolup berse Japonomat. Hani diplomati? Hani bir devletin derecesi? Ya şonu götürýän, şonu devlet libasyny giyen adam özüni alıp başyna seredimi taýdy? Güljekmi siz? Ağlajakmy? Geçen hepden esasy masgaraçylykly wakasy şol. Ay diýene bizde 1500 adama diýene garaşdyrlyk bayramy sebäpli o Türkmenistan'ın grazdanlygyny berdi diye. Olar raýatlygyny niye kemine düşünür waýta raýat sözüniň goýunmagyny berýän. Men ozaly men budam grazdanlar diye. Kim şolar? Ýene bir gezek. Hetçikläp soraýar. Ol döwletiň grazdanlygy berilen adamlaryň kimdigini bilmäge halkymyzyň dolu haky we hukugy bar. Gazetde çıkarın. Barıncıdan ta 1500 zımza adam açelli. Kim olur? Erkegi ayal. Odal niran grazdan olur. Grazdanlığı yok adamlar diýer. Adam haýsam bolsa 1500 adam haýsam bolsa bir döwletde dogandyr. Demek şu dogan döwletiniň göbek gandaman ýeriniň olar grazdanyny eýýän doganynyň haky bar. Doğuş kağıdı var. Kim şolar? Näme şu zatda bar diýişler aýdylan. O näme üçin 1500 adam bolýan bolsa bir topuk adam telewizionyda görkede galan hani? Demek yalan bilen propaganda. Şol Serdar Bermuhammedow geldi, adamlara grazdanlyk berdi, nimetdi. Hey heywan, bağışlan men şey diýmeli bolan. Vatandaşlar, sen ýurdun daşyny naky 1,5 milyon Türkmeniň we Türkmenistanyň grazdanlaryny bir ýygyna olary eýelik et. Sen ne diýeresini, ne ölesini howaslar çykdyny. Bir ýerden tapyp 1500 adama biz grazdanlyk berdik diýip. O 1,5 milyon Türkmenistanyň grazdanlary hani ýurdun daşyny ejir çekip otyr. Nähil düşünmeli, onsoň bir dälhana däli näme bi? Siyasatmy? Döwlet barmy, hökümet barmy? Ýok. Konstitusiýa işleýärmi? Ýok. Garaşsyzlygyň ýoklugyny men aýdyp berdim. Eger şo bar bolsa onda diýmek, şo gülleselerim, şo baş egmelerim maňa degişli. Kurban olady däl, oğluny da däl, jarnamanyň 2 maddasy menki. Ýene bir gede gaýdy. Ölýänem bolsalar asylyp şolar. Halmyra söýnüň. On tarih görkedir. Wagty geler. Ýöne men diýjek bolýan adam, şular 31 ýyllap halk oýnap gelýärler garaşsyzlygyň ady bilen. Watandaşlar düşünäýin indi. Ýok şol garaşsyzlyk. Şol bir taraplygam ýok. Ol sırtyny kime diýip, nädip günni görjän bilen olar. O näsen onuň bir tarap bolýar. Özüne hormat goýan jelibem şol işe diýenler.
Şulaň edip beren oýnuny. Döwletiň baýlygyny watandaşlar artygyň harmanyna dönürdiler. Ýene de honnon märsi bolup kom edip gürlän bolýarlar. Ay biz eýlede biz beýle. Hany göreli. Endi siziň eýläňiz beýläňiz gutaraýdy. Sen sırt dira oturaňyzym ene basym ene syýasy sahnadan düşýär. Durmuş bilen hoşlaşar. Ondan nira diýerjek ýa kime diýerjek sırtyny. Hany göreli. Şu türkmen nilen hal ýeke gedek ayaga galsa şu 31 ýyllap çeken derdini sizden edil 5 minutyň dowamyna çykarar. Ýöne ol diňe siz bilen çäklenmez dip pikir edýän ol bir eline yara galandan soň ýa bir gan görenden soň türkmen öýüne girjek adam millet däller. Ata baba aňyrsy şeýle. Ýöne basyp 140 ýylly milleti sanyny çykardym diýendiler. Beýle däl. Hany görkezip otyr. Soňky 3-4 ýylyň içinde tuweleme el kömelek öğrenýär, ýaz kömelegi ýalyny ýaşlar çykyp urady orta. Alar eline. Öz döwletinim, öz häkimetinim, öz hökümetinim özleri dolandyrar. Boljagy şodur. Taýýarlanyberin. Hawa. Eden jenaýatyňyz üçin jogap bermeli günüňizde. Hiç biriňiz sypmarsyňyz. Ýeriň teýine girseňiz aýtalabaýdy. Guluňyzdan çekip çykarar, getirer halkyň öňüne. Goýansaň suut kesgitlerin, size näme jeza bermeli. Gitjek ýeriňiz ýokdur. Lustrasiýada bolar, KGB arhivlere açylar. Men bilýän siziň nämeden we kimden gorkýarlygyňyz şu meselelerde. Dogry diýeniň gorky berin. Geler siziň hem hasaplaşyp görün. Türkmeniň bir sözi bardy. Kasas kıyamata galmaz. Galmaz şol kıyamat. Garaşylar. Ýöne o siziň şu mahal oýnap beren oýlaryňyz, gurnaýan spektakllaryňyz ol jan howluny urunýan. Ýöne siziň hem tepediňiz okarly. Sadece wagt galdy. O diýmek bu halka bilmedim ýokardan emir geldi ýa aşakdan ýa goňşy döwletlerden ýa dünýädäki siýasatdan Türkmen alynan ak gün dogjagy meňdi. Şolam bolar diýen meni ulukan umyt bar. Ynamam bar, umytda ynam bar. Bolar hökmen. Enime ştaýda şol geçen hepden wakalarny jemlemekçi bolýan watandaşlar görmedikleri bar bolsa seredin hany 3 güllap garaşdyrlyk bayram diýip bir Türkmenistan topragy torj etdiler. Aly tozan Tanzaniýa. Göpürdi, tapardy, öwha öwlük, ay näme. Hay oturan. Ýa-da berin öwü. Sanalygyňy dolandyr siziň. Näme şonu aýtjak bolýar. Bor watandaşlar, hemmäňiziň öýüňize saglyk, indi köýepleşikleri çel sag oturuň.